bala. Arzuum o diýen ullukan zat däl, altyn näl, maşin näl ýa samolyot däl. Odun jäjek däl, ýasama at däl. İlkinji dilegim kemlikden sakla. Hemme jäme adam özümüz deň däl. Kimin düýbi çuňgur, kiminki çuň däl. Danadan öwrünmek beýleka geň däl. Şeýle bolsun, gara deňlikden sakla. Çağlygyň hödüründen aýyrma. Ata ýurdun hudurundan aýyrma. Ömrüm moý emmi emläp doýurma. Wagty gelenini emdikden sakla. Ene de ata da bir gün gitmeli. Soňra özümüz olaň urnun tutmaly. Göz ýaşdan halas etseň etgüli ýalbarýan ýüregi doňlukdan sakla. İşim rowaşlanyp urugan ýerde ýolup durma herne bolgusyz derde. Asly ýeke özü çäkli ömrümde başganyň üstünden gülmekden sakla. Öz ýoluma ýollaşma ananman, ýaşamal etmä wuri ey aman. Oğul başta öz sazyňy gowanman, özgäniň sazyny çalmakdan sakla. Bu owudun dünýä gowanjym meniň. Agtybar dostlarym dayanjym meniň. Öz ýaşyl baýdagym ananjym meniň. Del baýdagy tagdym kılmakdan sakla. Eýdiňe göz aýla, nähili bolup geçtiň agyr döwrüň jahili bolup. Innem ulylyň şahyry bolup biýardy, biýgadyr bolmakdan sakla. Bir adam deregine alsalar sana, bolubilýä, eýsem armanyň näme? Özüge öwüt berip danadan dana, soňundan tarap çalmakdan sakla. Başym bir, ýüzümem bolmasyn iki, özüme daraýyn hemmeden ilki. Märke baş etseň etmä wer gülkü, aşa ýükü arka almakdan sakla. Garaşly etmeseň özümçe ýogu, taýýardyryn herdem sag bol diýmäge, ygtyýar ber gazanjymy iýmäge, azana duş etme, emgekden sakla. Ärdek çekip näme gelse başyňa, güýdüňden golaýlap barýan kışyňa. Ýüküň bolsa, ur ýene-de gerşime, oňa derek nähak ýumrukdan sakla. Yalkın TV kanalyna aza bolup bilmeňiz üçin subscribe butonuna basyp, soň hem jaň üstüne basyň. Goýun Türkmen Dabi Desturi, Türkmeniň kultury össin.